Türkmenistanyň döwlet dukanlaryna dowam edýän azyk gytçylygynyň arasynda Türkmen hökümeti ýurdun içerki bazarlaryna azyk bolçulugyny döretmegi maslahat edýär. Türkmenistan 2020-nji ýylda Ewraziýa ykdysady birleşigine agza ýurtlardan esasy ýemy tönümleriniň importyny artdyrdy. 28-nji oktýabrda ýerden sagat 6:40 aralygyna Mara welaýatynyň Bayramaly şäheriniň 18 we 19 belgili döwlet dukanlaryna ýumurtga, şeker, günawakar ýagy we towuk buğda adamlara çäkli möçberde satyldy. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy habar berdi. Adamlar ýerden sagat 4:30-dan başlap nowata durup başladylar. Bir ýumurtga 50 teňeden satyldy. Her adam başyna 6 ýumurtgadan köp berilmeýär. Ýumurtganyň nowata 60-dan gowrak adam bolup ol 15-16 adamy ýetdi soň gutordy. Şeker her adama 1 kilogramdan bahasy 7 manatdan satyldy. Şeker nowata garaşýanlaryň ähletine ýetdi. Ýağ we towuk buğduny birelikde satdylar. Her adam başyna bir sany towuk buğdu we 1 litr günawakar ýagy satyldy. Olaryň ikisi birelikde 25 manat. Olum nowata garaşýan adamlaryň hemmesine ýetdi diýip habarçy gizlenlik şertine habar berdi. Onun sözlerine göre değişli döwlet dukanları diňe nagyt görnüşine tölew kabul etdi. Şonuň üçin hem azyk haryt satyn almak üçin plastik bank kartlary bilen dukana baranlar Fewda edip bilmedi. Olara hiç saat berilmedi diýip habarçy döwlet dukanyna nagyt däl fewdanyň kabul edilmänligini habar berdi. Döwlet mediýasy ýurtda bank we fewda ulgamynyň ösdürilýänligini, dukanlara tölew terminallarynyň ornaşdyrylýanlygyny gaýtalaýar. Ana hemme döwlet dukanlary kartdan fewda etmeli diýip eşitdik. Kartdan fewda etmeseň üstüňizden polisiýa arz edersiz diýip nowata garaşýan bir ýaşaýjy haýbat atdy. Nowata garaşýan käbir adamlar öz bank kartlaryna pullaryny nagtlaşdyryp bilmeýänliklerini, nagyt pul bermäge öýerlerine mümkinçiligiň ýokdugyny aýdyp şikayet etdiler. Habarçy nowata bir polisiýa işgäriniň hemde eli rassiýaly raýat eşigine bir hukuk goraýjy işgäriň gözegçilik edenligini habar berdi. Habarçynyň tasdiklamagyna görä olardyň nagyt tölegiň kabul edilmeginden şikayet eden adamyň arzyny diňlemediler. Raýat gymyndaky hukuk goraýjy işgär kimden nagyt pul ýok bolsa gidibersin, diňe nagyt kabul edýär diýip aýtdy diýip habar çugurrun verdi. Adam maşyna 2 buhanka çöregi verildi. Her biri 1 manattan şonem alyp bilmän elleri boş öýlerine gaýdan adamlar bar diýip ol maglumatynyň üstüne ýetirdi. Bu aralykda 22-nji oktýabrda Türkmenistanyň hökümet agzalary prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýol başlygyna ýurtda azyk bolçulugyny artdyrmagy maslahat etdi. Bu barada TDH habar berýär. Ýöne iş maslahatynyň dowamyny döwlet mediýasynyň ma'lum bolşyna görä ýurdun döwlet dukanlaryna dowam edýän azyk gytçylygy, olarda ýemy tönümleriniň adamlara çäkli görnüşde satylmagy baradaky meseleler agdalmady. Maslahatda ýurdun oba hojalyk puwdugyny gözegçilik edýän vice-premier Esen Murat Orazyeldiýew ýer alma, göýekbakça we beýleki azyklyk oba hojalyk ekinleriniň meýdanyny 2021-nji ýylda epesli giňeltmegi hemde öndürilýän hasylyň mukdaryny artdyrmagyň meýilleşdirilýänligini habar berdi. Sewda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministri Oraz Murat Gurbannazarow ýurdun önüm öndürjülerinden we zerurlyk bolan ýagdaýynda daşary ýurtlardan harytlary satyn almak boýunça işleriň geçirilýänligini hemde ýurdun bazarlaryna we sewda nokatlaryna harytlaryň nyrklarynyň gündelik seljerilýänligini aýtdy. Ministerligiň garamagynaky sewda karhanalary ýurdumyzyň bazarlaryny we dukanlaryny azyk harytlary bilen bökdönüşsiz üpjün etmek maksady bilen yerli önüm öndürjülerden azyk harytlaryny satyn alýarlar diýip TDH ýokary derejeli sewda resmiýetiniň sözlerini getirýär. Daşary ýurtlardan getirilýän harytlaryň düzümini kämilleşdirmek hemde mukdaryny azaltmak boýunça işler amala aşyrylýar diýip TDH hökümet maslahatyna salgylanyp habar berýär. İş maslahatyny et, süýt, göýekbakça, şeker, ýağ we beýleki ýemy tönümleriniň ýerli önümçiligini artdyrmak, bu urda importy azaltmak maslahat edildi. Bu aralykda Türkmenistan 2020-nji ýylyň ýanwar-awgust aýlaryna Ewraziýa ykdysady birleşigine girýän ýurtlardan hususan ýemy tönümleriniň importyny artdyrdy. Bu barada Türkmenistanyň Kronika neşri Guramanyň statistik hasabatlaryna salgylanyp habar berýär. Hasabaty görä Türkmenistan 2020-nji ýylda ýurtda gytçylygy ýygyderli emele gelýän önümleriň
importuny epesli ýokurlandyrdy. 8 aýyň dowamyny Türkmenistan Birleşigi Agda ýurtlardan bahasy 10,6 milyon dollary 34,13 min tonna yer alma satyn alypdyr. Bu geçen ýylyň değişli döwrü bilen deňeşdirilende mukdar taýdan 8,5 esse, baha taýdan 6,7 esse ýokurydyr diýip neşir ýazýar. Türkmenistan Birleşigi Agda ýurtlardan satyn alan yer almasynyň epesli bölegini 71%-ni Russiýadan, 24% ogloyunu Gazagistandan we 5% ogloyunu Kırgızistandan import edipdir. Şeýle-de ýanwar-awgust aýlaryna Türkmenistan Ýewraziýa ykdysady birleşigine agza ýurtlardan 11,54 milyon dollary 53,45 min tonna buğday import edipdir. Onun 81%-ni Gazagistandan, 19%-ni Russiýadan satyn alypdyr. Geçen ýylyň değişli döwrü bilen deňeşdirilende import edilen buğday mukdar taýdan 30%, baha taýdan 34% ýokurlanypdyr. Türkmenistan, Gazagistan we Russiýadan 8 aýda bahasy 9,39 milyon dollary barabar 28 min tonna buğday ununy satyn alypdyr. Bu geçen ýyl bilen deňeşdirilende mukdar taýdan 2,10dan 4 esse, baha taýdan 2,7 esse ýokurydyr. Ýanwar-awgust aýlary aralygynda Türkmenistan Russiýadan bahasy 24,16 milyon dollary barabar 27,17 min tonna günewakar ýagyny import edipdir. Bu geçen ýyl bilen deňeşdirilende 3 esse ýokurydyr. 8 aýyň dowamyny Türkmenistan Ýewraziýa ykdysady birleşigi ýurtlarynyň bahasy 23,16 milyon dollary barabar 63,12 min tonna şeker satyn alypdyr. Onuň 83,12%-ni Russiýadan, 15,16%-ni Belarusdan we 1,12%-ni Gazagistandan import edipdir. Ýewraziýa ykdysady birleşigine Belarus, Ermenistan, Gazagistan, Kırgızistan we Russiýa girýär. Birleşik 2014-nji ýylda Russiýa, Belarus we Gazagistan tarapyndan esaslandyryldy we 2015-nji ýylyň ýanwaryna öz işine başlady. Ýewraziýa ykdysady birleşigi belli bir derejede Ýewropa birleşiginiň hemde beýleki günwatar sowda şertnamalarynyň agza ýurtlary ykdysady we syýasy täsirine jogap hökmüne döredildi. Türkmenistan Ýewraziýa ykdysady birleşigine agza däl. Bu aralykda TDH adyk üçinçiligine bagyşlanan hökümet maslahatyna salgylanyp 2020-nji ýylyň ýanwar-sentýabr aýlaryna ýurtda owa hojalyk we adyk önümlerini öndürmegiň meçberiniň geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilende 131,12% deň bolanlygyny habar berýän. Ýewraziýa ykdysady komissiýasynyň sanlaryndan çen tutulsa Türkmenistan hem owa hojalyk we adyk önümleriniň importuny artdyrýar. TDH-nyň maglumatyndan çen tutulsa hem bu önümleriň içerki önümçiligini artdyrýar. Ýönemuňa garamazdan zerur iýmit önümleri ýurdun käbir döwlet dukanlaryna nowat bilen çäkli meçberde satylýar. Türkmenabatda çilim ýene-de satuwdan ýetdi diýip yerli habarçy 27-nji oktýabrda habar berdi. Mundan öň çilimiň döwlet dukanlaryna satylyp başlananlygy habar berilipdi. Emma çilim çekkenler üçin gowy ýa-da ören gowy habar bolan eşretli ýagdaý bary ýogy 3 gün ýaşat diýip habarçy aýtdy. Çilimiň döwlet dukanlaryna 3 günläp satylyp ýene-de birden gözden uçmagynyň özüne ýetek sebäpleri bar diýip anonimlik şertinde gurlaşan satyjy ol sebäplerin käbirini özü düşündirmäge ýynanyşdy. Döwlet dukanyny çilim gelenini adatça bolşýary bu gedegem köp adam nowata durdy. Nowat uly bolanyny oňuşmazlyk, dawa jenjel hem, ýumruklaşma hem bolýar. Nowatda adamlar bir-birini iteklerini aýagy basylyp ýa başga bir güýç görüp yaralanýan, bir ýerini agyrdaýan hem azlar. Bu gedek 50 ulan adam hem bar diýip döwlet dukanynyň satyjysy görüň berdi. Şeýle dol nowatdyk nyşk wagtynda dukanlara hem uly diýen ýetenligini öňe sürdi. Masal üçin meniň işleýän dukanymyň gapysy sögüldi. Ýogsa polisiýa işgärleri nowatdaky tertip dölgüne berk gözegçilik edip nowaty bolmalydygy hem talep edýär. Emma çilim ýetmeli diýip gorkýan adamlar kän polisiýa hem kulak asmaýar diýip satyjy sözüniň üstüne ýetirdi. Ýönür çilim sowdasynyň 50 ulan adam üçin ýa-da döwlet dukan gapysy üçin däli eýsem häkimiýetlere edilen köp sanly ardaş gaýet sebäpli saklananlygyny öňe sürdi. Ýurtda çilim sowdasynyň töwereğine emele gelen çylşyrymly ýagdaýlary ýakyndan synlaýan yerli jurnalistiň pikirçe çilim sowdasynyň beýle çalp togtatylmagynyň esas sebäbi korrupsiýa bilen bary. Çilim gyçylygyndan ýa-da üstlenlik beýle karytlaryň gyçylygyndan odaly döwlet sowdasy bilen
bağlanşykly resmiler söwda elita fiiliyan uly peýda görýär diýip anonimlik şertine ulaşan 40 ýaşly jurnalist aýtdy. Bir açyk sırdy ise kem bolar. Döwlet dukanyna goýurylan haritlaryň bir bölegi hökmen gara baglara düşýär. Sebäbi olar döwlet dukanyndan çykan wadyny has köp pul ýaşaýar diýip jurnalist 3 gün satmak üçin goýurylan çilim otularynyň bir böleginiň direktorlar tarapyndan saklanyp soň gara baglara geçirilenligini öňe sürdi. Döwlet dostlarynyň kararyna laýyklykda temmäki önümleriniň importy we söwdasy 2016-njy ýyldan bäri Söwda we daşaryk ykdysady gatnaşyklar ministrligi tarapyndan dolandyrylýar. Emma hakykatda ýurtda dören çilim problemasynyň döredýän kötençlikleri, ýurdun adawraýyna o diýen gowy täsir ýetirmeýän çilim nowatlar hakynda garaşsyz neşirlerde näçe habar çyksa da häkimetler bu söwdada kökren korrupsiýany dernemäge näme üçindir howlukmaýarlar. Bu ýagdaý ilkinji nowatda çilimini goýup bilmeýän adamlara olaryň maşgalagdalaryny, çağalaryny agram salýar diýip radio bilen söhbetdeş bolan 55 ýaşly çilimkeş aýtdy. Her gün çilim satylar diýen pikirde daňdan baryp nowata durýar. Emma çilimiň satyljagy ýa-da satylmajagy, näçe adama ýetjegi hemişe tapmaça. Ya döwlet adamlar kötemekden lezzet alýarmyka? Ýok, çilim plan çoğun satylma diýip aýdanyny bolmaýarmyka diýip lewaply ýaşaýjy radionyň sorawlaryna soraw bilen jogap berdi. Şol wagtda belli hususy dukanlarda çilim açyk diýen ýaly 250 manatdan satylyp dur we olaryň gutularynyň daşyndaky suratlar döwlet dukanlarynda satylýan çilimlerinki bilen meňzeş. Egerde çilim importyny we söwdasyny diňe döwlet gözegçilik edýän bolsa, bu dukanlar nädip çilim satyp bilýär diýen soraw dörýär. Yerli synçylaryň köpüsiniň aýry-aýrylykda tasdiklamagyna görä diňe çilim däl, Türkmenistanyň köp zadyň iki wakasy döwlet we gara baglar bahalar bar we bu wezipeli adamlaryň bir kanun pul ýasamagyna uly mümkinçilik görýär. Emirlerlaryň köpüsi öwrenli, olaryň ygtyýarlary ýetýän zady, guruluşyk materialy ýa-da ady gönüm tapawdy ýok. Mümkin bolsa gara baglarda satdyrýar. Bu biznesde milliardlap manat aýlanýar diýip azatlygyň hökümetdäki çeşmesi aýtdy. Gözeňine getirin. Döwlet bahasy 30 manatlyk çilimi 200 manatdan gara baglarçylara satsan, olar onu 250 manatdan satsa, kimin göýüne näçe bir kanun pul girýär diýip çeşme aýtdy. Türkmen häkimetleri ýurdy 2025-nji ýyla çenli temmäkiden dol azad etme uğruna görüşýär we bu tagalla sport çäreleri bilen bilelikde döwlet eýçiliginiň häkimetligiň esas temalarynyň biri bolup durýar. Emma fiýinçiler metduwatyň meseleniň ikinji tarapyny, soňky 4 ýylda çilimini goýup bilmeýän adamlaryň we olaryň maşgalagdalarynyň görýän görgülerini, çilim söwdasynyň korrupsiýany görmezligi salýanlygyny belleýärler. Azatlygyň öňkü ýyllarda hem habar berýäli temmäki önümleriniň we alkogolly içkileriň söwdasy Türkmenistanyň garaşsyzlyk ýyllarynyň başyndan bäri iň ýokary derejeli döwlet işgärleriniň we olaryň ýakyn adamlarynyň biznesine uğurlu. Mari vilayatynyň Bayramaly şäherinde eýesiz itler köpçülükleýin atılıp öldürilýär. Bu çäre döwlet belgili ulawda şäheriň köçelerine we merkezi bazaryň töweregine aýlanýan adamlar tarapyndan amala aşyrylýar. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Bayramalydan habar berýär. Habarçynyň 28-nji oktýabrda ýerden beren maglumatlaryna görä, itleri atyp öldürmek işleri hiç hili howpsuzlyk çäreleri görülmeden köpçülüğün içinde alınıp barylýar. Döwlet işgärleri ulawdan düşmän itleri awtologyň içinde nişana alıp atýarlar. Şuň saat 6-dan soň edara nomerinde ýyzy çelekli Hilux symly awtolog aýlanyp ýabany gezip ýören itleri uly goşa tüpeňde atdylar. Ulagyň içinde biri sürüji jemi 3 adam bardy. Olar hatda awtologdan hem düşmän itleri atdylar. Geçip barýan adamlar gorkdy diýip habarçy şaýat bolan ýagdaýyny gurrun berdi. Onuň sözüne görä şondan soň adamlaryň käbiri olaryň bu hereketine näýilelik bildirip, näme edýärsiň, sen ulagyňdan bir düşüp at, sen bilmän bir adama degirseň näme diýen ýaly sorawlary berdiler. Ulagyň içinde oturan harby eşikli iki adam, men ulagdan düşýänçem it gaçýar diýdi. Adamlaryň biri sen goloýda adam barka atma, bolşuňyz nähil diýip aýtdy diýip habarçy gurrun berdi.
Bu işgärler habarçynyň tasdiklamagyna görä köçelerde aýlanyp ýören eýesiz itleriň her birini 2-3 gedek atdylar. Sebäbi habarçy bir gedek atylan itleriň ölmän çyňsap ýatýandygyny belledi. Itleri birinji gedek atanlarynda ölmeýär, olar çyňsap ýykylyp ýatýarlar. Hatda şu gün olar käbir itlere 3 ok atdylar. Sebäbi oklaryň biri degmedi. Harby eşikdäki işgär aljyrap itin gapdalyna atdy. Soňra itin maslygyny ulagyň çelegine ýükläp ýene ýol gyrady. Jaýlaryň aralaryndaky köçelerde it ýokmu ka diýip gözlege gitdiler diýip habarçy öldürilen itleriň nire alınıp gidilendigini anyklap bilmendigini hem aýtdy. Habarçy mundan ozal şäherdäki itleriň diňe prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň velayete etjek saparynyň öň ýanynda atylyp öldürilendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Onuň aýtmagyna görä itleri atyp öldürýän döwlet işgärleri bu çäräniň häzirki wagtda amala aşyrylmagynyň sebäplerini şu günler keseliň kendi itleriň keselçiligi ýaýradýandygy bilen düşündirýärler. Ýöne olar anyk haýsy keseller barada gürrüň edilýändigini anyklaşdyrmadan diňe bir mysal bermek bilen çäklenýärler. Itler maslygy ýär, şol sebäpden guduzlap bilýär, bir çagany it ýarypdyr. Ol keselhana düşüp göbeginiň gyrasyndan 40 ukol urdurypdyr diýip itleri atýanlaryň biri ýaşaýjylara aýtdy. Şol bir wagtda habarçy şäheriň her köçesinde 10-12 sany it görse bolýandygyny aýdyp, olaryň adamlara degmeýändigini, hatda adamlara üýrmeýändigini hem belledi. Käte adamlar artan çöreklerini itlere berýärler. Şol sebäpli olar köp gatly jaýlaryň goloýunda, bazarlaryň töwereginde ýaşaýarlar diýip ol belledi. Mundan başga şäherde pişikleri öldürmek bilen bagly çäre hem indi bir aýa goloý wagt bäri dowam edýär. Habarçynyň sözüne görä olar atylyp däldi, zirde wil dökülýän çelekleriň goloýuna ýa-da jaýlaryň ýerdeminlerine aýly et böleklerini zyňmak esasında zäherlenip öldürilýär. Yerdeminlerde maslygyň ýyfy ýaýrap başlandan soň ýaşaýjylar öý müdirligine jaň edip şikayet edýärler. Şondan soň müdirligiň işgärleri gelip yerdeminden 3-4 sany pişigiň maslygyny çykarýarlar diýip ol belledi. Adatlyk radiosynyň baýdylanlar barada Bayramaly şäher häkimliginden goşmaça maglumat almak finanşyklary häzirlikçe netije bermedi.